Esselamualeyküm vatandaşlar. Sana ve aleykümselam. Erkin Türkmenistan радиосының тәділіктері. Говорит Стокгольм. Аваза. Выступление Бердымухамедова снято с программы форума. Дорогие радиослушатели, согласно сообщению наших местных корреспондентов из прикаспийского города Туркменбаши, старое название Красноводск, президент Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедов, вопреки официальным сообщениям Ашхабада, вплоть до сегодняшнего дня в Авазе так и не появился. Официально Ашхабад ранее сообщил, что президент Бердымухамедов прибыл в Авазу якобы 8 августа, чтобы подготовиться на месте к предстоящему первому Каспийскому экономическому форуму, который открывается 12 августа, а также чтобы самолично встречать здесь высоких зарубежных гостей, участников форума, которые начинают прибывать сюда, начиная с 11 августа. Но как сообщают наши корреспонденты, президента и по сей день нет ни в Авазе, ни в самом Красноводске. Следовательно, он, возможно, еще не прилетел в Туркменбаши. Причины этого нашим корреспондентам выяснить так и не удалось. Однако, как говорится в их сообщении, возможно, это связано с состоянием здоровья президента, или, если вещи называть своим именем, скорее всего, с его нездоровьем. Потому что в последние часы повестки дня форума без всяких объяснений официальной причины выступление Бердымухамедова удалено. Вы можете убедиться в этом, просмотрев наш специально подготовленный sujjet na etу temu. Bizim ayad wawalymda yeterli gördüňiz bilýäňizden ha kymrat urwany filan diýoji her ýylyan ýaly wada berip ha size täze towud net erçek aw size täze padarkas net şeňe bar basym bar ýaz ýurdu düzedýäs aw demokratik jemgyýet gurup berjek size cennet gurup berjek size diýip indi soňky ýyllar bäri haly ýöne wada berip ýadadan ayad wawalymdan kän şeýlem. Ine men Prezidentin ahranatının işerlerine yüzlenyen. Siz Qarabekli, Halaşlı, Hocamazlı, Bolşevikli, siz eğertari Türkmenleri. Nemçi bir sany kezabi Türkmenistan'ın katastrofa gelip Türkmenistan'ın halkını edip durun, zulüm edip durun Türkmenistan halkına kezabi uğrayan. Siz kahramandır deyip özünüzü pikir ediyorsunuz. Siz kezzabı uğrayan bolsanız, siz hem kezzap maşennik. Bilýäňmi şonu? Men gün aýdyn size. Halkyň tarapyna geçiňinde boldy ho. İksan kezzappa Putin'in gullary. Türkmenistan döremedi. İkinci kezzap gelip onu öldürüp arkadaş şäherini arkadaş ýap döwledin döredip dur. Arkadaşly alawaly zaman arkadaş Serdar oğluny goýdy. Gören yokmuş adatlar. Ya düşünen yokmuş adatlar. Mert bolsaňyz pistoleňizi çykaryp maňlaýyndan atmalysyz çoň. Mert bolsaňyz pistoleňizi çykaryp maňlaýyndan atmalysyz çoň. Mert bolsaňyz pistoleňizi çykaryp maňlaýyndan atmalysyz çoň. Men ören, howply we gystagly hoş habar aýdaýyn. Dünden beri bütün Türkmenistan'ın arasında bir haber giňden ýaýrady. Olam Türkmenistany dolandyryp oturan cinayetkar ölüme tedawar bolupdyr. Şu haber giňden ýaýrady hem biz şonu Koordinasyonny Sowet kanalları bilen bağlap häzir yarım saat bundan önce ýygyna geçirip öz zasidaniýetinde şoň ölümini tatbikladyk. Öz ýöriýeti istoşniklaryň arkalary bilen Türkmenistanda şu wagtda hemme köçelerde waýenler, polisiýalar, howpsuzlyk işgärleri köçelerde gelip görlediler. Ýöne häzir Türkmen döwleti şonu elan edene ona belli bir teýärler bar. Şu hakynda bir näçe agit men size Koordinasyonny Sowetiň adyndan size aýtmakçy. Birinji, şu habary ýaýratmasydlygy halky ätirmeýändigi diňe Türkmenistanyň döwletine laýyk. Türkmenistan hökümet dolandyryp oturan adamlar hemme zady halkdan giýilýärler. Ýoksa şu ýurt şu halkynky, halk hemme zady hakly ýurdun içinde hem bolýan zadyny bilmän.
öz ıkbalını kim çözeceğini bilmeyeni, nähinde tiyatrlar alıp barýar bilmäge şonu hakly. Böyle şu adeşelim şonu girgek geldiler. Fikrim boýunça Türkmenistanda näçe mesele var. Birinci bula şu atlam ýurdun içinde şoň ölerini halka ıglan eden akla tebäbi şoň ýerine kimi goýjaklaryny bilen akla. Şoň üstünde oňuşmasızlyklary mümkin. Tebäbi ta şunu çözýän çäle halka şu neçelin aýdylmany geldi. Öňe bir şey tiýadyle, innem şeýle we häzirem şu tiýatr dowam edip gölde halka emmeratden bir habar edip ýerine birini belle ondan soň aýtjak bolýar. Şol üçin birinji da Türkmenistanyny eger biri Berdimuhammed ölen ýagdaýynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasynda diňe bir adam kanun esasynda ýurdy wagtly jolandyryp bilýär. Olam Türkmenistanyň parlamentinin başlygy, meclisinin başlygy. Diňe şoň haky bar. Wagtlaýynça ýurdy dolandyrmaga. Şol üçin konstitusiýa boýunça biz şonu hemme kişiden trebut etmeli. Diňe parlamentin başlygy wagtlaýynça ýurdy dolandyrýar. Ta 3 aýyň dowamında ýurdun içinde täze azat taýlaw geçirip kim ýurdy we ýurt dolandyrmaga haklygyny şol diňe belletýär. Şol üçin bir başga bir adam eger şu atlan belletele, başga bir adam getirjek bolsalar, şol düýpden bir kanun gödek Türkmenistanyň konstitusiýasyny bolmak diýip karar etdi. İkinci bir Koordinasiýonny Sowet Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň daşyna, ulu Türkmenistanlyň arasyna şu adetçiliğin gow işler yeketek Gurbanuly Berdimuhammediň öňünde duran afsalny zaýyt edip şoň garşyna giden hereket. O hereketiň düýbi 2005-nji ýyl Türkmenistanyň içinden emedildi. Bizim platformamız Azatlyk ýoly platformady Türkmenistanyň içinde 2005-nji ýyl Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň etatyna, konferensiýanyň etatyna kabul edildi we şonu registrasiýa etmek üçin Türkmenistanyň kabinet ministrlerine tapşyryldy. Şol üçin ona degişli hemme dokumentlerde bizde bar. Bizim häzir şoň etatyna dürli opozisýonер partiýalar ýygnap Koordinasiýonny Sowet töretdik. Türkmenistanyň geljegini we häzirki böwetde nähili geçmenlik hakynda şu koordinasiýonyň borçlary bardy, şol işlere alyp barýar. Şol üçin biz Koordinasiýonny Sowet tarapyndan biz özmede bir lider belledik. Hemmemiz şonu gollaýar. Şolam Türkmenistanyň geljekki taýlawlaryna, geljekki ýurdun içindäki üýtgeşiklerde bir tarapdan doly, hakly, hukukly şol taýlawlara gatnaşmaga. Olam maksat Bayramoviç. Şol üçin ol häzir hemme tarapdan taýin, samolyot taýin, ýa-ni ahraniklerim taýin, öz gitmäne de hemme şerti bar. İslenlik wagty Türkmenistana baryp, Türkmenistanyň häzirki geç döwrüne öz Türkmenistany parahatçylykly azat taýlawlaryň esasynda Türkmenistanyň içindäki işläp gören konstitusiýasynyň esasynda azat taýlaw geçirip Türkmen halky öz islendik adamyny ýurdun başçy taýlamaga hakly etmäni öz goşandyny goşjak bolýar. Şol üçin men hemme Türkmenistanlardan haýyş etýär, isleýär, şu atlym eger öz ykbalyny çözjek bolsaňyz, şu häzirki iň esasy wagtda bir tafawut bolman, bizim ykbalymyny ýapyk gapylaryň içinde başga döwletler ýa häzirki jinayatkar topur döwlet dolandyryp adamlar eline tapşyrma. Häzir şeýle bir moment bizim aktivligimiz gerek. Biz Türkmenistanyň içinde, daşyna, niresinde de bolsak öz aktivligimizi görkezip hiç kime ruhsat bermeler bizim ykbalymyzy ýapyk gapylaryň içinde çözsün. Şol üçin Türkmenistanlylar prezidentski dwaretsin öwüne baryp parahatçylykly olan konstitusiýany prawasy şunu ýanak ýagdaýda ýurdun içindäki bolýan zatlar, geçýän zatlary açyk halkyň öňüne çykyp joga aýtmalygyny trebut etmeli we şonu ýanak ýapyk gapyda çözülýän reşeýiniň hiç gaýry kabul edilmejegine hemme kişi aýdylmaly we bizim hem hakymyz şu taýda oturmana taş mesele çözülýänçe. Daşary ýurtdaky Türkmenistanlylar hökmen pasolstwalyň öňüne baryp şu taýda taş mesele çözülýänçe
doğru habarları şoları berilýänçe pasolstwadan trebut etmeli we trebut etmeli Türkmenistanyň hökmen adat aýlagy. Bir şu atlym bir beýannama ýaýratjak bolýar. Şu beýannamany biz bütün Türkmenistan goňşy döwletlerine, Türkmenistany gyzyklanýan döwletlere, Ortaýatdan tutda Amerikaçy, Ýewrosoýuzaçy, şolaryň parlamentlerine, bütün daşary ýurtly adam hukuklaryny goraýjy organizasiýalara beyannama bilen ýüzlenmegi maksat edenlik we şol häzir taýinlanyp oty biz ony sizin hemmäňiň dikkatinize ýetirer we şolary ofitsialny dokument ýokmynne bizim geljekki planymyz we bizim liderimiz we biz Türkmenistanyň döwletini dolandyrmagyna öz goşandymyz goşmany taýinlygyny hemmäsini aglan etýär we her kime ýapyk gapalan içinde Türkmenistanyň ykbalyny çözjek bolsalar biz şu wagtda bir kanuny gaza etýär hemmäsini de bildirýär. Bizde ýurdun içinde hiç wagt harakatçylyk bolmajagyny eger daşary ýurtdaky siyasi aktivistler äsgermäni ýurdun içinde meseleni çözjek bolsa gene şu Berdimuhammedyň getiren derejesine getirer gene ýurdun içinde bolaşyk boljagyny hemmäsini öňünden duýdurjak bolýar. Üçüncü zat biz bütün Türkmenistanlardan haýyş etdik. Hükmen şu meselede bir tefawut bolmaň, yine men gaýtalar bir tefawut bolmaň. Şu wagtlam bizim geljegimiz, bizim durmuşymyz, bizim çağlamyz, hemmämiziň ykbalymyz diňe bir zatdyr. Şu wagt aktivlikdir. Şu wagt diňe bir zat trebut edeylik, o da azat taýlaw geçmegini. Şol üçin gelen adamlar elbele goýaýlym, gelin Türkmenistanyň geljegini şuň oturup bilelikdi hemmämiz. Şuna aktiv katnaşmagymyz bilen çözeýlik. Şol üçin ta enneki duşuga çelin ta bolam belkem şu bir forsat bolsun, bir moment bolsun bizim ýurdumyz geljekki Türkmenistanyň döwleti, demokratik döwlet bolsun, dürli partiýaly Türkmenistanyň dolandyrmagyna aktiv katnaşdyrlar. Türkmenler hiç wagt indenmeýler, horlanmasyn we Türkmenistanlylarymyz indenmeýler dünýäniň ýüzünde közenip özlerini kiçi tutmasylar. Yine bir etadi bir zat aýdylmalydan biri, olam Türkmenistanyň döwletiniň içindäki işleýän adamlar. Men hemmesini ýüzlemedim belýär. Dostlar, deňduşlar, hukumetiň içindäki işläpdirler. Bir şu neçelin hemmämiz bilýär. Türkmenistanyň ýokarky derejesindäki işleýän adamlar diňe şu zalojnik hökmünde döwlet dolandyryp oturan adamlaryň elinedir. Olar şolary mejbur etdiler, öz ellerini okşatdylar. Olary har etdiler. Olary çağalarynyň öňünde bütün halkyň elini binamyt biwejan edip görkezdiler. Hatya olar Türkmenliň inteligensiýasy, Türkmenliň spesialistleri, olar dastoyny ýaşamaga haklary bar. Olar dastoyny özüni arkaýyn duýup, öz ýurduna hyzmet etmäne haklary bar. Ýöne şu neçeli, şu sistema olary adamdan bir tane oğrun ýurde bilkatleyin Türkmenistanlara hıyanet etýän adam elini oşamaga mecbur etdiler. Gelin indenmeýler. Şu bilen hemişelik koşlaşaýlyk. Gelin indenmeýler. Bir derek özümüz ağlamaýlyk. Gelin halk tarafına geçin. Gelin azat taýlaw geçmegini hemme kişiden terek. Sizem şoňa goşulşyň. Inni ýapyk gapalan içinde gelip birini taýlap ertikun yine binamyzçylyk edip öz çağılan we ünde utanyp gelip bütün garnaşlar we ünde utanyp olan ellerini oşamaly bolma. Şu wagtlar şu moment şu kulçylykdan çykyn, şu binamyzçylykdan çykyn, indemeýler hiç wagt hiç bir adamyň elini oşama, oşasaňyz diňe ejeňiň ataňyň elini oşan. Şol üçin gelin adamlar inni öğrenir anlatma, gelin halk tarafı geçin, hukumetin içindeki işleyenler, organdaki işleyenler. Häzir parakatçılığı goran, yönetdiğine bir şert bilen parakatçılığı goran. Olam Türkmenistan azat taýlaw geçirmek şerti bilen. Eger şu geçilmese, sizin hiç gaýsyňyzda gün yok. Siz diňe bir ýol bilen siz tapmaýarlar. Olam gidip prezidentin elini oşamaly bolarsyňyz, oğurluk etmeli bolarsyňyz, ertikune siz türmede yatmaly bolarsyňyz. Siz ertikun çağanyny kötermeli bolarsyňyz. Şol üçin şu momentden haýyrlanyň, ýaraglaňyzy halkyň garşysyna tutmaň, gaýtam ýarlagyňy bir ýana tutun,
Türkmenistan'ın adat taylo geçinmeğin uğruna göreşin. Şon trebi o dedim. Şolam senin konstitüsiyonuna hakkınız. Şonu etdeniz. Çağalanın önüne, vatanımızın önüne, bütün dünyanın önüne öz borcunuzu yerine getirdiniz olur. Şol için hiç zaten çekinmeyin. Şuun kul. Bir Kuday taraftan bir bilen, bir mamen, bir forset. Şundan hayırlanıp da indinden meylak uluşuluğa el vurmayla hiç yerine olşamayla. Ta oğlum ta inneki duşu olacak. Meselen men Murat Kurbanowy goldayan. Men Murat Kurbanowyň ýyzynda. Okey, men bunu Murat Kurban'dan öğrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Kazol nişaslı. Böyle bir erkek var mı dünyada?